Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 22 fevraly hepdeniň çarşamba güni. Demokratik Vatan Türkmenistan halk hereketiniň kanallaryna hoş geldiňiz. Şuňky gepleşiň temasy Türkmenistanyň gelen habarlar. Ine meniň bilen şu gepleşikde Türkmenistanyň prezidenti gatnaşýar. Şoň üçin gelin şoňa ine efirimiz başlamaka söz berelim. Hormatly vatandaşlar. Sebebi bize gaty wajyp ýa-ni Türkmenistan prezidentine rol vermek ve onun jogapkärçilik işlerini yerine getirmek. Gelin ine şu Türkmenistan prezidentine efirimiz başlamaka söz berelim. Serdar Berdimuhammedow söz sizden. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beyik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadavsız yerine getirmeye, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflık hukuk yağdayını korumaya, adamın ve rayetin hukuklarını ve azatlıklarını hormatlamaya hem de korumaya, Türkmenistan'ın konstitusyasını berca etmeye ve korumaya, ehli gücümü ve ukuyumu, Türkmen halkının ağdı birliğine, onun paragat durmuşunu korumak için bahsetmeye, Türkmenistanların hazırki ve geleceki nesillerin şöhratını hassa bilende götürmekler için ehli mümkünçülükleri peydalanmaya, Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecektirme davralı kasam ediyor. Sağ olun Serdar Gurbanulyç. Biz bolsa efiri dowam edelim. Hormatly vatandaşlar, sizin bilişiniz ýaly biz Türkmenistanyň habarlary alýar. Ine ýa-ni ýakynna habar aldyk, şonu barladyk. Her ýerlerden bir bizim aktivistlerden, saada adamlardan ine şu ýaly maglumatlar aldyk. Çerjewden Aşgabatda 12 fevralda bazar güni Çerjewden Aşgabatda ýürüýän passajer poýezdi Aşgabatda barýaka Altın Sehranyň proyezdine şol poýez ul katastrofa düşdi. Ýagny bir sany kamaz demir ýol proyezdiniň üstüne geçenne barýan passajer poýezdi bilen çaklaşypdyr. Kamazyň şoföri ölýär. Poýezdakylarynyň 6 adama goly adam ölýär. 6 adam ölýär. Köp adamlar yaralanýar. Yaralanan agyr yaralanan adamlary marin banysalaryna alyp gidýärler we agyr däl yaralananlar bolsa Altın Sehranyň banysalaryna tiz kömek üçin iberilýär. Şo ýerde adamlar öldüri üýüşüp bir-birine tiz kömek edýärler. Gynansak-da hökümetiň hemişelik ýagdaýy bilen hemişelik wagty ýaly tiz kömek gelmeýär hökümetden. Ine şu datlary biz size aýdyp geçýär, sebebi gaty inanýar şu wakanyň bolanyny we ölen adamyň yatan ýere ýakty bolsun, jaga jennetde bolsun biýüne kösenen adamlary. Bizde maglumatlar bar, şu çynmy ýalanmy men bilemok. Katastrofa bolanyk üçin ýöne şol kamazçy 3 tane kamaz bolup ýaryşypdyrlar köçede. İkisi geçip yetişipdir, onu bir geçip yetişmeyendir, şonu poýuz kakıp 4 wagon agdarylyp şo ýerde helakçylyk bolupdyr. Hökümet her wagt ýaly kömek etmäne derrew gelmedi. Adamlar yaralanan passajerler, banyslar öýler akydyp kömek etmeli boldular. Bu waka Türkmenistanyň bolup geçen hemişelik iki zady görkezýär. Birinjisi, iki kelleli prezident Türkmenistanyny dolandyryp bilen ok. Yani şu waka şonu görkezýär, tasdiklaýar. İkincisi, iki kelleli prezident ýurdu dolandyryp bilmeýänini gildirjek bolup, hemme kemçiliklerini, kynçylyklary, ýagny kemçilikleriň etatda dören hemme betbaççylykları gildirýärler. Hiç ýerde habarlar ýok. Ine şu barada ýa-ni belli geçen katastrofa bardy. Hiç ýerde habarlar ýok. O nähili beýle bolýar. Adamlar öldü. Onun doğun arnaşlary galdy. Biýüne adamlar öldü. Doğun arnaşlary ýa-ni gaty gynanç ýagdaýda. Näçe Türkmenistanyň prezidenti Serdar Gurbanulyç çykyp öz gynançyny bildiren ok. Ol näme? Diňe öz tohumynyň prezidentimi? Ya Türkmen halkynyň prezidenti? Ya da ol Mar welayatynyň prezidenti dämi? Ya şöldäki ölen adamyň prezidenti dämi?
Näme şu dahatlar watan programmatyna aýdylanok. Näme Dubayda duşýamy ol iki kelleli prezidentin biri Alawaly Ferdaryň kakasy. Dubayda duşýar, o ýerde bu ýerde adamlar bilen duşýar, uly ýanky çäherler geçirýär. Näme şu gynanjyny bilýärnok. Egerde milli lider bolýan bolsa. Ol näme şu milli lider Behardenden Pügride çelli ýürüýte ýapylan ýerde Alawaly gezip ýör. Ol näme Alawalylaryň lidermi? Ya Türkmen halkynyň lideri. Özüne milli lider diýip kıyçky goýan Gurbanuly Berdimuhammed. Näme çykyş edip aýdanok? Näme ol adamlar günäkarmy öz ölümine? Bigünä öldürdiler. Ol bir katastrofa. Näme şonu bellek geçenok? Onuň ogly Alawaly Ferdar bagyşlan arkadaky Ferdar. O näme agdyny dym otyr? O näme prezident näme gizlin prezidentmi? Prezident diýen adam publişni bolmaly. Çykyşlar etmeli. Türkmenistanyň ötüşini, kıyın ýagdaýyny beýan edip öňe gitmeli. Näme beýle bolýar Türkmenistanda? Bu iki sany kezzapdan biz haçan diýip bilýär? Ine şu soralara jogap häzir kommentariýada ýazyň. Serdar Gurbanguly şol efirde soňuna ýene bir gurlar mümkin şo sözlere ýa-ni siziň soraňyza jogap berer. Hawa siz maňa sorak berip bilersiňiz. Aho Murada bu poýezdin wakatyna iki kelleli prezidentlaryň näme günäsi bar diýip bilersiňiz. Gaty ýerlikli sorak men size düşündireyim. Egerde biziň häkimlerimiz halk tarapyndan saýlanýan bolsa, olar halka hyzmat ederdiler. Ýagny hemme vilayet etraf gurumalaryna jogapkärçilikli, halka hyzmat edip biljek ukyply adamlar saýlardylar. Ol saýlanan adamlar gurumaçylykda işläp, vilayetdaky hemme hukuk gorayan gurumalarynyň ýol başçylarynyň kanunçylygy talap ederdiler. Vilayetde adam hukuklaryny bozma diýaly konstitusiýanyň kepili bolardylar. Korrupsiýa garşy görüşürdiler. Itin we atlaryň köşklerini gurmagy derek öz vilayetinde ýaşayan halkyna adam ýaly ýaşamany münasip şertler döredildiler. Balnitsalar, medeniýet öýler, okuwjalar, her hil sport etmek üçin binalar guruldylar. Adamlaryň goragy, medeniýeti, jogapkärçiligi artardy. Ine şol adamlar medeniýeti pes bolmasaň, jogapkärçiligi bolmasaň, ýol düzgünine hormat goýmasaň, köçede ýarşy edip ýanky poýez katastrofasyna getirdiler. Ol jemgyýetiň problemasy. O jemgyýetiň problemasyna dönüdip gelýän 32 ýyldan bäri diktatorlar. Ine häzir kunna iki kelleli prezident. Men atdan aýdyp dujakal ol dünýäde belli atlar. Ine şonuň üçin hormatly watandaşlar, iki sany kelleli prezident vilayetlere adatyklary bermän, halka öz häkimlerini, öz saýlamagy mümkinçiliklerini bermän, gaýtyp tersine hemme zatlar kontrolda saklajak bolup, diňe öýlerine wepaly, ýallap, ukypsyz, tarahworçylyga başyny urýan adamlar ýola şökmünde bellýärler. Ol bellen inisiatiwasy bolmadyk ukypsyz ýolbaşçylardan bolsa, ýokardan buyruk gelmese hiç inisiatiwany bildirmeliler. İki kelleli prezidentler öwmeli diýip talap edýärler. Bolup geçen katastrofanyň esas sebebi medeniýetsizlik, adamlaryň jogapkärçiliksizligi, ýol düzgünlerine hormat goýmalyk. Ine şol esas sebäpler. Şu sebäplerem dürediýän, yerlerde şu sebäpleri çözüp bilmeýän adamlar saýlayan, belleýän iki sany iki kelleli prezident. Ine men size mazaly getireýin. Meselem, egerde halk üçin işleýän ukyply polis müdiri bolunmasa şo ýerde, şu Mar vilayetinde, onda ýylda 4 ýa 5 gedek ýol düzgünleri boýunça profilaktika geçirirdi. Okuwlar geçirirdi. Şoförleri ýygnap, ýa aram okuwlardan geçirirdi. Ýa şolary ýol düzgünleri ýatdadardy. Statistikany analiz edip, niýerlerde hukuklar gatyly, niýerlerde awariýalar köp bolýar diýip, şo ýerlerde znak goýardy, ýa radar goýardy, milisiýa goýardy, ýene bir zat ederdi, öňüni aljak bolardy. Men häzir diňe polis müdiriniň etmeli işine ýanna. Indi özüňiz pikir edin. Egerde häkim, MHM gullugy, prokuratura, ýol gözüşçüligi edýän gurumlaryň hemmesi ukyply ýolbaşçylar bolan bolsa, onu
olar öz yerine jogapkärçilikli işler bolsalar, bu katastrofa bolmalydy. Hormatly watandaşlar, ine men size Türkmenistanda bolup geçen bir wakany aýtdym. Siz maňa aýdarsyňyz, murada beýleki döwletlerde de bolýar. Wagt beýleki döwletlerde bagşly bolýan kamally ýolla ýarşy içirenoklar. Beýleki döwletlerde adamlar kamal türüne jogapkärçilik alýarlar. Ynanyň Fransada maşinler gedýär, gruzowy maşinler, tırdylýar-da, kamýonlar. Bağlı üstüne bağlıdır. Şoň agyrlygyny, şinanyň ýanky şinanyň duruşuny, şu agyrlyk näil alýanyny, ýa ýarlyp bilýär, ýa köçe düzgüni kamýonlar gaty erbet bolýar bolanlar. Ul katastrofalar bolup bilýär. Olar şoferler diňje aldymy, diňje almadymy her 6-8 sagatdan grafiklaryny, onun ýanky kamalların içinde ýürüti kompýuterler bar. Şol bunuň diňje alyş registrasiýa edýän, diňje alyş wagtlaryny registrasiýa edýän bu topar kontroller bar. Bizde kontrola aňyrdy dursun. Ýol düzgünleri beja edýän polis diňe korrupsiýa. Bular näme sen taglamaly? Bular statistikany, hukukçylygy ýokary galdyrmak, profilaktika işleri bilen näle? Geçýäne, gelbäri. Öz mellegindäki posiýaly edip adamlara talap ýalar. Ine ýol düzgünleri, goraýjylaryň işleýän hili çalşmaly. Bolmasa şuraya katastrofalar bolurdur. Döwlet näçe ýykylyp başlasa, şonça her ýerde katastrofalar bolmaly, katastrofalar bolur. Ine şulam bolmaly katastrofalar biri. Men şoň üçin sizin ünsüňizi ýanky çekýän şu zatlar. Inni ýene bir zat aýtjakdym. Hormatly watandaşlar, DWT toparyny 2 kelli prezidentiň aktivistleri köp tanqid edýärler. Ine murada Türkmenistan hökümeti gowy edýän işlerini siz aýdaňyzok, diňe olar tanqid edýärdiňiz diýip bize ýanky köp biz tanqid edýärler. Dogry, bu bizim kemçiligimiz. Biz onu düzeldiyoruz gelecekte. Ine men size bir inni hökümeti öwüp bir waka aýdyn. Menin bir çykyşymda men şeýle zatlar diýdim. Türkmenistanyň Mar vilayatynda bir san çağıjyk 12 ýa 8 ýaşyndan ýadymda ýok. Şol çağıjyk giýje güni bazalarda işleýän adamyň ýüklerini daşap, ijet hakka bolmansyň daýaty muny işledi ýa-da wurýar. Günne wurýar. Pul az getirdim diýip. O görgülem giýje güni ýanky işleýär, eşek ýaly. Garşyndaky bir iksan daýda goňşulary şonu görüp ýürekleri awap, her ýere jaň edip, her ýere hat ýazyp, ýagny şol oglanjagy halas etjek bolurlar. Sebäbi şol oglan ölýärdi. Urulup ýanky maýat bolup işläp ölmeli oglanjyk. Olar ýanky sosial gullyklaryna ýüt tutdular. Şunu bir çağalar öýüne alyp gidin. Sebäbi enatasy ýok, daýat muny urulurlar diýse, $5.000 berseňiz de çağalar ýanky yetimler öýüne alyp gidelim, bolmasa hak çekerlikdirler. Ine biz çykyş etdik. Bizim çykyşymyz mı? Ýa-da şol aýallar şo ýerde bir kanun bilen adam tapyp öz administrativ prosedurasyny edip ahyry uji şol çağlar yetim öýüne şol olanjy aldyrdylar. Şol olanjy halas boldy. Berekeller şol iksany gelneje Türkmenistanyň içindäki Mar vilayatyndaky ýaşaýan jogapkärçilikli raýatlar. Siz bir adamyň janyny halas etdiňiz. Haçan siz bir adamyň janyny halas ederine pikir etmeň, bir adamyň janyny halas etdiňiz. Gelecekde şol olanjyk öýlenir. Onun çağıjyklary bolar 4-5 tane. Eýen bir adamdan, ýagny öz bilen aýalyndan 4-5 tane çağda bolar. Her 4-5 çağdan ýene de 4-5 çağı bolar. Siz gelecekde 20 tane sizin ömrüňizi görüp biljek 20 tane adamy halas etdiňiz. Şoň üçin taýýar ýakyn. Indi şu ýerde hökümet goşulyp çağlar yetim bagyna şol olanjy goýup we şol çağıjyň daýatyna çäre öpdiler. Ine bul gatowy, ine biz DWT topary bolup Türkmenistanyň mardaky hökümetiň wekillerini öwýäs. Berekerler. Siz soňuna çel garaşma dälkiniz, başyna başlamadyňyz bolýan. Ýöne şu materiallar YouTube'a çıkan soň, şu materiallar yerde işlenip başlansoň çäre gördüňiz. Oňa da berekerler.
Indi biz inlik temaga geçeli pasport temasy. Pasport temasyna men geçen gepleşgende düşünüp geçtim. Yine bir gezek şoňa dolanjak bolýan sebäbi biz ýa-da Türkmenistanyň ilçihanalaryna konsullukda pasportlar berdirer ýa-da iki sany iki kelleli prezident iş yerlerinden gitmeli bol. Öz jogapkärçiliklerini başarman, öz wezipelerinden gitmeli bol. Onuň üçin şu dünýäde bir zat edilýän bolsa, döwlete topar we beýlik aktivistler eder. Ine gelin Türkmenistanyň konstitusiýasyna serit geçelim. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 3-nji maddasy näme diýer? Türkmenistanyň öz ıhtiýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Ünsürim prezident tarapyndan näl, kabinet ministr tarapyndan näl, milli arkada lider ýa-ki öz itleriniň lideri tarapyndan näl, Türkmenistanyň öz ıhtiýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Konstitusiýanyň 3-nji maddasy. Şol konstitusiýanyň 3-nji maddasy bütün dünýä adamlaryň grajdan we syýasy haklaryny goraýan deklarasiýanyň esasyna edildi we şonu belläp geçýär. Halk döwlet häkimetiniň ýeketäk gözbaşydyr. Diýmek sizin gözleriňiz, sizin sözleriňiz häkimetiň işleýän her bir ýerlerinde ýeketäk gözbaşydyr. Şoň üçin bir ýere baranyňyzda talap edýäňiz haklaryňyzy, egerde kanunlar bozulýan bolsa talap edýäňiz. Siz sebäbi konstitusiýanyň esasyna size borç berilýär. Siz häkimetiň gözbaşy, seretmeli. Türkmenistan prezident seretmeli, siz seretmeli. Halk bol. Men ine bizim halkymyza ýüzlenýär. Türkmenistanyň halky öz häkimetini götkönü ýa-da wekilçilik edararynyň üstünden amala aşyrýar. Türkmenistanyň halky öz häkimetini, ýagny prezidenti, onuň kabinet ministrini, itleriň milli liderini we şo ýerdäki mejlisde oturýan parlament, mardaky polis müdirini, MHM müdiriniň ýolbaşçylaryny, onuň aşaklaryny hemmetini, ilçihanalar, pasolstwlar hemmetini Türkmenistan halky öz häkimetini götkönü ýa-da wekilçilik edararynyň üstünden amala aşyrýar. Diýmek, siz kontrolü saklamaly. Men öňüm diýädim, bizim bir watandaşymyz dogry ýazdy kommentariýada. Türkmenistanyň konstitusiýasyny ýöredýän ýeketäk organ olam halkdyr. Ne prezident 24 saatda Türkmenistan her günjeginde Amerikada, Türkiýede, Rossiýada, Ýewropada giýjegini ol bolup bilen o. Onça gözü ýok, onça eli ýok, onça kellesi ýok, onça bedeni ýok. Diňe türkmen halk etip bilýär. Ne şondan şo konstitusiýa ýazylýar. Şondan siz nirde bolsaňyzam çopon bol, ýani hekim gelýärmi? Jogapkärçiligi çağır. Hawa näme geldim? Näme etjek? Hakyň barmy? Bar. Getir hakyň bolsa, ýa-ki görke nirde hakyň bar? Bolmasa bar konstitusiýany öwrenip gelmeli. Boldy. Siz talap edilýäňiz, näme esasna gelip maňa pretensiýa berýär? Şuning bolanyk, onuň bolanyk, mun etmeli. Hani görkezmi? Eger görkezmesi bar bolsa, konstitusiýa deňgelen okmy? Ýok bol, ýyrt muny. Ya da o çağıran okul, öz öýüňde, öz maşgalaňda şunu amala aşyr, berde gürlemede, berde konstitusiýa işleýär. Bul bir döwlet, bul bir konstitusiýaly, kanunly döwlet diýip düşündirmi şoňa? Polis bolsun, MHM bolsun tapagy ýok. Ýa-da dowam edelim. 3-nji madda. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamyň döwletde häkimeti elemene haky ýokdur. Ine şul memnun efir barýan Serdar Gurbangulyça we onuň kakasy itleriň lideri bolan Gurbanguly Berdimuhammedow bilen. Siz 3-nji konstitusiýanyň 3-nji maddasyny bozduňyz. Siz halkyň hiç biri, hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamyň döwletde häkimeti elemene haky ýokdur diýen 3-nji maddasyny bozduňyz. Siz näme jogap berjek? Bizim öňümizde näme jogap berjek şuňa? Bu jenaýat iş. Siz öz vertikal hökümeti gurup Türkmenistanyň demokratik ýa-ki elementlerini, ýagny häkimeti, ýernetiş häkimeti, kadet häkimeti,
kanun çıkarıcı hekümetleri yıktınız. Diňe bir hekümet etdiňiz, ýerine ýetirici we kontrol edici hekümet. O Türkmenistanda ol konstitusiýa dogry gelmek. Ol siziň padşahlyk döwletiňiziň geljek padşahlygyň döwletiň skemasy. Bizim konstitusiýa deňelen ol hiç hili urdan. Şoň üçin biz sizi iki kelleli prezident, biz sizi Türkmenistanyň 3-nji maddasyny bozýanlygyňyzy ýatla diýarys. Siz bütün dünýä öňünde gasamışdyňyz. Siz Türkmen halkynyň öňünde gasam aýtdyňyz. Biz size ýatla diýär. Siz gasam atdyňyz. Indi siz öýdýän sözleriňiziň iyisi bolmaly. Indi 4-nji madda näme diýär? Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Prezident däl, milli lider däl, alawaly serdar däl, adamdyr diýmek bizler, halk. Adamy gorumak, goldamak we ona hyzmat etmek döwlet häkmet edarlygynyň baş wezipesidir. Unutmaýyn, siz konsulluga, pasport baranyňyzda ilçihana, şolar sizi gorumak, gollamak we size hyzmat etmek döwlet häkimetiň adamlaryna şöyle işleyen adamlaryň baş wezipesidir. Şonu ýatladyň, konstitusiýanyň 4-nji maddasyny göçürip alyň we eltik görkezin maňlaýyna. Men size bir maslahat berýän. Konstitusiýa kitapçasy bardyr. Şonu Türkmenistanyň getirdim. Jüýüňizde sakla. Baran ýeriňizde ýa-ki flomaster bilen belilen 3-nji, 4-nji, 9-njy we beýlik maddalar men size aýdym. Bellemde okap berip durmuş olar, ýatladyp durmuş olar haklaryny we olaň haklary siziň öňüňizde. Olaň borçlaryny. Ýygyny dowam edelim. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsiýetiň erkin ösmek üçin şertlerin dürüdülmegini üpçün edýär. Unutmaýyn, döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir. Raýatyň janyny, adawraýny, mertebesini, adatlygyny, şahsy el degirmezligini, tebii we aýrbaşlanmaz hukuklaryny gorýar. Diýmek, ýerine ýetiriji hökümet itlerin liderimi, öz toplumyň liderimi, özüne arkadar diýip ýören adamam, onuň ogly alawaly serdaram we onuň aşagyndaky konsullar, pasollar, häkimler, emhemeler, olaň agentleri, o agentleriň ýa-ki içallary hemmeti bize hyzmat etmeli. Bizim bähwidimiz üçin hereketler etmeli. Bizi goramaly. Bunu näme diýär? Bizi goramak, bizi batyş edýär. Bunu konstitusiýanyň 4-nji maddasyny bozýarlar. Ýatladyp durmaly. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne ýüklenen borçlaryň ýerine ýetirilmegi üçin döwletiň öňünde jogapkärdir. Unutmaýyn, bizim jogapkär döwletiň öňünde. Şu konstitusiýany ýöretmäni bizim jogapkär. 3-nji madda, 4-nji madda biz häkimetiň gözbaşy bolmaly. Ine biz şonu etmeli. Ine şu bizim jogapkärçiligimiz. We Türkmenistany daşky gelen ýagdan goramak boýunça biz janyny bermeli gerek bolsa, Türkmenistanyň kanunlaryny, konstitusiýasyna hormat goýmaly. Ine şu bizim jogapkärçiligimiz. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 9-njy maddasy. Türkmenistan dünýä birleşiginiň dogul hukuky subyekti bolup, daşary siýasatda hemişe bitaraplyk beýlik ýurtlaryň içerki işlerine gatnaşmalyk, güç ulanmaktan we harby birleşiklere hem birleşmelere gatnaşmaktan ýüz döndürmek. Sewitiň ýurtlary we dünýäniň ähli döwletleri bilen parahatçylyk, dostluk we özara wagtly gatnaşyklaryň ösmegine ýardam etmek ýüreglerini edýär. Bular näme diýär? Türkmenistanyň halkyna Türkiýe gitmegine wiza berýär-de, bekleýär-de Türkmenistan halky bilen Türk halkynyň arasynda gatnaşyklary bozýarlar. Ene 9-njy maddany bozýar Türkmenistan hökümeti. Türkmenistan halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kaddalarynyň ileri tutulmagyna ikrar edýär. Diýmek, bütün dünýä halkara konwensiýalar, şertnamalar bol çeken bolsa, şolar konstitusiýadan ýokarda bolýar. Indi konstitusiýanyň 27-nji maddasy. Adamyň we raýatyň hukuklaryň we adatlyklaryň göçgön hereketi bardyr. O diýmek näme? O diýmek,
ine bir size "Hawa sen hakyň bar" diýip aýtmagy bolanok. Ol geljekde. Ol bir ýerlerde sen hakyň bar şöýde işläp durmaly. Ine şo diýdi şol. Göz göni ýanky bolup durmaly şol. Gürlenilmeliler. Ine şoň üçin siz talap etmeli. Haklaryňyzy. Şol adamlar ýerine ýetirmeli. Konstitusiýany okap berin şol. Olar kanunlaryň manysyny, mazmunyny we ulanmagyny kanun çykarjy we ýerine ýetirji häkimetleriň ýerli öz-özüni dolandyrys işini kesitler we adyl kabiliýeti bilen üpçün edilýär. Ine ýankaýdan zatlarymyz, bizim adatlıklarymyz we hukuklarymyz göz göni işlär. Ýagny gürrüň bolmaly. Atmaskalar bolmaly bir zat dileňde, pasportyny çalyş dileňde atmaska bolmaly. Ene prezidentiň görkezmesi wa bu Raşid Meridowyň mafia, ýa pasport mafia biznesi biz berbilemizok, $3,500 tölemesemiz berbilemizok. $10,000 vermesemiz biz berbilemizok. Sebäbi Raşid Meridow kontrol edýär. O zatlar bar, o sözleri öýüne gelenine çağıjyklaryny aýtyp berdim. Öz maşgalasyny aýtyp berdim. Bize gerekkel olar ýaly kezzap sözler, olar ýaly kanuny giýmeýän, konstitusiýa sygmaýan zatlar, konstitusiýada görkezilmedik zatlar bize gerekkel. Ine şol bizim adatlyklarymy, hukuklarymyzy kanunyň goranlaryny olar kanunyň manysyny, mazmunyny we ulanmagyny kanun çykarjy we ýerine ýetirji häkimetleriň ýerli özüni dolandyrys işi kesitler. Diýmek, ýerine ýetiriş häkimeti kim? Prezident, kabinet ministr we hemme hökümet işgärler. Kanun çykarjy häkimeti kim? Meclis we aşagdaky deputatlar, velayet, etrap, ýanky ow sowet hemmesi. Şoň hemmesi kanun çykaranyny bir zat iş edenler bizim adatlarymyzy we hukuklarymyzy gorumak şoň esasy iş diýdi şol. Şoň mazmuny bolýar. İşiniň mazmuny şol. Bunu bolsa gelip bolanok, eýdenok, uýdanok. Kimdir? Konstitusiýanyň içinde bir kiçik wezipeli bolan bir prezidentiň dil görkezmesi bizim hemme konstitusiýamyzy ýatyrýar. Şol zat bolmy? Gün ýyllarynda aýdym. Ol görkezmeler sen üçin aýdylýar. Sen wepalyk boýunça saýlanyň, sen ukyplyk boýunça saýlanmadyň. Sen öz wepalygyň bar öýüňde görkez. Öz çaglaryňy nahar bişir, eltip prezidente, eltip berde öýüne hyzmat et. Ine o sen wepalyň. Sen halka wepaly bolmaly, halka hyzmat etmeli. Sen diňe prezident hyzmat etmeliler. Bul watan programatyna da degişli. Bul Türkmenistanyň hemme neşriyat çykarýan redaktorlara degişli. Utunuň ýokmy? Gazetlerimizi okar ýanlar. Baş sahypatyndan başlap Alawaýly Serdar, itleriň lideri, size Türkmen halkyna hyzmat eden ýokmy? Türkmen halkynyň suratlary ýokmy? Gazetlerde. Meni izarlap durjak, her çykyşymda görkezip durjak dedi. Bütün dünýä. Ors diline, frans diline, Türkmen diline görkezip durjak. Bir masalaňyzy bereň. Bütün dünýä bilsin ne sizin redaktorlyk dürüjüňiz. Size taýak degmez. İtleriň lideri we Alawaýly Serdar der. Özüňiz görürsiniz. Sizi boş goýturmaz. Oturup teklip berin. Hormatlanmayan itleriň lideri arkada we onuň Alawaýly Serdary dünýäde maskara bolmajak bolsaňyz açyk bir tekillerli diýip bütün dünýä o Gurban bilen dewlete bütün dünýä jar edýär bu zatlar göküjekdi. Jenewada protest edenmizde şu Türkmenistanyň gazetlerini şeýle çap eder, plakada görkezip serdim. Özüm bir däl hemme ýanky 16-17 sany neşriyatlar görkezip ene Türkmenistan. Sözsüz düşünüp bu. Maskara bolsaňyz. Onam bütün Ýewropaň, bütün dünýäň jurnalistini getirip ine Türkmenistanyň jurnalistlarynyň şefi, redaktoryň dürüjülük işleri diýip adymy çelle aýdyp maskaraňy berer. Utunuň ýokmy? Gazetler açar okar ýanlar. Alawaýly Serdar tuvalete gitdi, onu etdi, muny elledi, ukaska bilen jaýy görkezdi, lenta kesdi. Han Türkmen halky? Hani bolup geçen waka Mar welaýatyna? Näme gözüňiz ýokmy ýa jurnalistlaryňyz ýokmy ýerlerinde? Ba? Size gerek gal, siz halka hyzmat eden zok. Siz Alawaýly Serdar bilen iki ýyl prezidenti hyzmat edýäňiz.
Şoň üçin siz saýlanok halk, şoň üçin siz konstitusiýada hormat goýanok, halkyňyza da hormat goýanok, maşgalaňyza da hormat goýanok men gönaýdy. Ine hormatly watandaşlar, men size häzir Türkmenistan konstitusiýasyny düşündirdim. Näme sebäpli biz ilçihana baranmazda ya konsula baranmazda bizim pasportlarymyzy şular çalşmaly. Indi gelin Türkmenistanyň migrasiýa kanunyna seredip geçelim hormatly watandaşlar. Seredin. Men size Türkmenistanyň migrasiýasy baradaky kanuny görkezeyim. Ine seredin. 5-nji bölüm Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistanyň gitmegi we Türkmenistana gelmegi boýunça. Bir minut, men şunu ulalaýyn. Kyn bolmaýar. Türkmenistanyň çäklerini daşarda Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklarynyň we kanunyň bähwitlerini gorawy. Türkmenistanyň çäklerini daşary gidýän Türkmenistanyň raýatlaryna Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda döwletiň gorawy we howandarlygy kepillendirilýär. Diýmek, kaçanda sen daşary gitseň, sana daşary gitdi, Türkmenistanyň gorawy bar. Agyr ýagdaýa düşdüň. Mysal üçin, pasportlaryň gitdi, gapçygyny gurladylar, patron sana pul bermedi, öldürjek bolýar, ýene urdat bolsa, konsula bar pabar tutamaly, şolar size goramaly. Türkmenistanyň raýaty olaryň Türkmenistanyň hökümetiniň hemme wekilleriniň wekili, polisiňem, MHM-ňem hemme zadyň wekili şolar. Baryp aýdýan, şolar seni başga döwletlerde goramaly. Ol dige Türkmenistanda bütün dünýäde şeýle. Türkmenistanyň daşary döwletlerindäki diplomatik we wekilhanalary we konsulluk edaralary Türkmenistanyň kanunçylygyna we halkara şertnamalaryna bellenlen tertipde daşary döwletlerinde Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklarynyň we kanuny bähwitleriniň goralmagyny üpçün edýär. Ene. Şolar siziň haklaryňyzy daşarky döwletlerde üpçün edýär. Egerde bolsa, elbetde Türkiýanyň kanuny boýunça size üpçün edýär. Ýani siziň haklaryňyzy. 29-njy madda Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistanyň gitmek we Türkmenistana girmek üçin pasporty resmileşdirmegiň tertibi. 3-nji bölümi Türkmenistanyň çäklerinden daşary hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlary pasport almak üçin Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň we konsulluk edaralarynyň üstü bilen Türkmenistan döwlet migrasiýasynyň gullugyna ýüz tutýarlar. Görkezlen raýatlara pasportlar Türkmenistan döwlet migrasiýasy gullugynyň merkezi edarasyndan resmileşdirilýär. Hemde Türkmenistan daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalaryň we konsulluk edaralarynyň üstü bilen gowşurulýar. O diýmek näme? Siz arda ýazýaňyz, konsula bar, arda edýäňiz, ine men pasportum çalşak diýip. Şolar hemme proseduralary Türkmenistanyň migrasiýasyny edýän proseduralaryny sizden alýarlar da içine ýollaýarlar, oňarda aňadan ruhsat alýarlar da şol pasportlaryň bir näçe nomerli pasportlar şolarda bolmaly, bar, size satyp durlar. Şo pasportlar bilen size ýa-da täze pasportlar çalşýarlar. Eger mümkin pasport alınmasa, olar gutorsa ýene zakaz edýärler, ýene gelýär pasportlar. Olaryň alınan nomerlaryny, ýa-ni pasportlaryny berýärler de şo nomerlaryna kopýalary edip ýerine iýerip şo ýerde registrasiýa edilýär. Ol diplomatlar, konsulluk üçin bir ýönekli zat, bir uly bir zat. Hemme pasportlar edýär. Inanmarsyňyz, täjikler, owanlar, Siriýalılar hemmesi edýär şonu. Näçe Türkmenistan arkada zamanyny gezip ýören halk ya Türkmen döwleti şonu edilmek. Näme sebäpli? Alawaýlaryň lideri, Alawaýly Serdar. Düşünürmü şonu? Men düşünürem o. Aklym ýeten okşama. Hiç aklym baran okşama. Konstitusiýada bar, Vens konvensiýada bar, halkara gol çeken ýa konvensiýalarda.
Migrasiya kanunyna ba. Şonu dolara satyp durursunuz. $3,500 $10,000 çeýe satyp durursunuz pasportlary. Ýöne halk pulsuz, ziyatka bermän, korrupsiýa etmän, pul bermän baran ýagdaýyny beren yok. Men düşünemok şoňa. Ine Alabaly Serdar ýüzlenýän häzir şoň ýene çykyşy boljak şol eferde. Ýene diňlärsiniz, şol mümkin size sözüm berer çalşaryn. Ine bul Wens konwensiýany görkezdim size, hormatly watandaşlar. Indi men size başgasyny görkezýin, ýagny ýene bir kanun bar. O bolsa ýanky men migrasiýa hakynda kanun görkezdim, indi Wens konwensiýany görkezýin, hormatly watandaşlar. Serdim. Ursça okaýyn, urs diline edilen men size türkmençe terjime edeyim. Näme sizin pasportlaryňyzy konsulluk çalyşmaly? Wens konwensiýa. Şu konwensiýa Türkmenistan hökümeti gol çekdi. Şunu gol çekenine diýmek, şu konwensiýanyň içindäki maddalar Türkmenistanyň konstitusiýasyndan ýokary, migrasiýa kanunundan ýokary. Ine Statya 5 konsulskiy funksiýa, 5-nji statya konsullaryň funksiýalary. Konsulskим функциям являются консулların функциялары немеден ibaret. Защита государственного пребывания интересов представляемого государства и его граждан, физических и юридических лиц в пределах допускаемых международным правом. Öz yerleşen yerlerine konsullar adamların ve hükümetin haklarını korumalı deyip ine. Şu Wens konwensiýa. Ine şu yerde 5-nji statyada ine 3-nji D yankı bölümünde yazılıyor. Выдача паспортов и проездных документов гражданам представляемого государства и виз или соответствующих документов лицам, желающих поехать в представляемое государство. Pasportları ve yol dokumentleri öz halkına daşary ýurtlarda bermek ve daşary ýurtlarda kim viza talep etse ya da Türkmenistana gidecek bolsa şoň proseduralaryny boyun almak. Ine konsulun birinci borçu. Е bölümü. Оказание помощи и содействия гражданам, физическим и юридическим лицам представляемого государства. Öz halkına daşary ýurtlarda kömek etmek. Fizik adamlara, ýagny individual adamlara, gражданlara ve yuridik adamlara, ýagny gurumlara. Mesela siz firmaň adyny barsaňyz, oňa da kömek bar. F bölümü. Исполнение обязанностей нотариуса, регистратора актов гражданского состояния в других подобных обязанностей, а также выполнение некоторых функций административного характера, при условии, что в этом случае ничто не противоречит законам и правилам государства пребывания. Yani notarial işlerini etmek. Men tercüme etmeyin. Soňra çeýle pasportda degişleri yok. Şoň üçin düşünürsünüz. G bölümü. Охрана интересов граждан, физических и юридических лиц представляемого государства в случае преемственности мартискоза на территории государства пребывания в соответствии с законами и правилами государства пребывания. Öz gражданlarynyň behwitlerini gorumak şol adamlar ölün ýagdaýlar. Diýmek, size kömekler etmeli, sizi Türkmenistana ýollamaly, size ýardamçylyk etmeli, Türkmenistana giderýärli. Şol adam ýok bolup, şöyle galan bolsa samolyot getirip şonu ýükläp Türkmenistana garyndaşlaryna gowuşurmaly. Ine konsullukluň edýän işi, etmeli işi. Ine şol Wens konwensiýa bize hak berýär Türkmenistanyň gражданlaryna öz pasportlaryny çalyşmagyna. Siz gönül Türkmenistan konstitusiýasynyň esatyna häkimetiň göz başydyrsınız. Barýaňyz, talap edýäňiz, ýa kanunlaryny aýdýaňyz, görkezýäňiz de şolardan talap edýäňiz. Olar size çalyşaýlar. Ine biz size maslahatlar berýär. Edin, bul siýasat däl, sizin konstitusiýon haklaryňyzy gorumak ve konstitusiýon hukuklaryny ulanmak zat. Siýasata degişli zat ýok. Siýasatçy bolmak üçin, ýa siýasata goşulmak üçin siz men ýaly giýje günler, jurnalistler, siýasatçylar, halkara gurumlar bilen işlemeli, aktivistler bilen işlemeli, bir topar aksiýalar geçirmeli, hatlar ýazyp durmaly. Siz onu edemiňiz. Siz siýasatçy bolup bilmersiňiz häzir. Şol öz haklaryny talap edenler siýasatçy bolmaýar. Siýasata goşulmaýar. Siz öz gраждан borcuňyzy ýerine ýetirýäňiz. Siýasatçy bolmak gaty risk, gaty kyn mesele.
siz onu goşuljak bolsaňyz öňünden hemme boljak risklary ölçülmeli, soň girmeli. Ýöne siz haçanda öz konstitusiýon haklaryňy ýanky talap edeninde ýöne pasport almak üçin haklaryny talap edenine onan bermeseler diýmek Türkmenistanyň konstitusiýasy işlenip diýmek bizde hökümet ýok. Hökümetiň içinde Türkmenistanyň prezidenti we meclisi we ýanky konstitusiýada we bizim 60-70 maddalarymyz var, bizim haklarymyz gorýan. Olar 60-70% işlemede konstitusiýa, onu beýlegiler işlemelerler. Onu konstitusiýa ýok. Onu bizde anarhiya, bizde döwlet ýok. Men şondan ýa döwlet ýok Türkmenistanda. Kanunlar işlenmek. Berja edýän ýok. Konstitusiýaň kepili özü bolýar. Özü birinji bolýar. İki kelleli prezident boldy bizde. Konstitusiýada ýok, iki kelleli prezident. Bizde bar. Hudaý saklasyn, bular kanunlary näme edýänmi? Egerde bir jurist bolsaň, bir günde şular çärede ýanky jeda jinaýat çärelerini kesitler bilmeýär. Bir aýdan oturup işlemeli, ummasyz. Günne bolup gidip oturýarlar. Men şonu düşündirjek boldum, şu gepleşimde. Gelin biz kıyın görmeseniz, hormatly vatandaşlar, menin bilen efir edýän, şu efire gatnaşýan Serdar Berdimuhammedowa söz bereli. Serdar Gurbanguly söz sizden ýalňyça aýdyran kemçilikler barada biz size aýdyp geçdik. Siz näme diýjeksiňiz? Ýani konstitusiýada işlermi? Siz şu konstitusiýany işletmek üçin näme edilersiňiz? Siz näme bolsa-da Türkmenistanyň prezidenti, konstitusiýanyň kepili, şu barada bir kısa aýtsaňyz biz sizden hoşal bolardyk. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat turmuşyny goramak üçin bahs etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawraly gasam edýär. Ulu hormatlanmayan alawaly Serdar Gurbanguly. Biz size yeni bir şans berýär, yeni bir gerek size ynanýar. Ýan kaýdan dağıtdygyňyzy siz ýerine ýetirsiňiz diýip. Goşar zat ýok, hormatly vatandaşlar. Şunuň bilen men öz efirimi utarýan, hormatly vatandaşlar. Men size birinji bilen jan sağlyk we öýleriňizde paragatlyk we öýleriňizde bagtly durmuş her wagt bolarýar arzu edýär. Sag bolun.